Uzaklarda galan ýaşlyga garap, esli wagty ötürýärin kämahal. 70 ýyllyk ömri 7 minutda göz öňüne getirýärin kämahal. Ýüzüň ýattym ak çägäni bagyrtlap, ýer açdym lewabyň hyşşasyny otlap. Kän deň duşlaryň ýokdugyny ýatlap, uranýaryn, itinýärin kämahal. Gara umda galy basylan gyýdylar, yüregimde galy owadan gyýdylar. Nirelerde galy şol ýaşyl ýadlar diýip daňy atyrýaryn kämahal. Ejidlemän çekdim berilen emgegi. Pyýadalap gowdum atly çöregi. Bu ýollarda eziyet çeken ýüregi gam laýyna batyrýaryn kämahal. Ýakynlara garap, daşlara garap, seherde saýraýan guşlara garap, un sepilen ýaly saçlara garap, köp zady göz ýetirýärin kämahal. Dowzahy, behişdi gördük biz ölmän. Bu dünýäni nädip yaratdyň Allah'ım, ine şuňa welin düşünüp bilmän. Oturýaryn kämahal.